Leba felaytinde koronavirus alamatlı ketelçilik bilen ketelleyenler ve ölyenler görnetin köpelyar. Indi bu ketelçilige 20 yaşlarına kraytların arasında hem yığ yığdan duş gelse olyar. Neyatağların ehlisine pnevmonia diagnozı koyulyar. Velaytın köpurlu ve yokonç keteller hastahanalarına dine kartaşan raytlar ya da gövreli ayallar kavul edilyar. Türkmen hekimiyetleri pandemiyy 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 gitme yeri. Velayette virus çat depkin bilen yeri yeri. Levavın köpurlu ve yokunç keteller hatta khanaları dolu olup bu yerde yoğulayan adamlar görnetiyin köpel yeri. Bu varada ketel khanaların sağlık iş yerlerinin ve neyatarların hosarlarının inçimeti ananimlik şertinde azatlık radyosunun habarçısına gurrun berdi. Menin test edilende pozitiv netice gorkodan bir tanışım demi gısıp aldının daşı gö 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 immunitetini kaldıracak olup garmon urdular garmon onun şekerini kaldırdı bunun neticesinde ol koma düştü deyip koronavirus alamatlı keselçilikten yo bir neın hosarı anonimlik şertinde havarçımıza gururun berdi sağlık işerlerinin ve levapların inçimesi algılayan hasta hanaları dine kar taşın rahatların ve gurulü ayağıların kavul edilendiğin ayarı test edilende pozitiv netice gör köden yaş neyaları hasta hanaları kavul işyarlar, taglyk işyarlar olary öýden çykman maşgala Luqmannyň gözegçiliginde bejergi almagy maslahat berýärler diýip efirde adynyň üýtgödilip berdi diýilip tutulmagyny soran taglyk işyary aýtdy. Onuň sözlerine görä häzirki wagtda diňe täsirli we ve uly wedipelerde işleýän tanışlary bolan adamlara hassahanalara yerleşip taglyk bejergisini almak başardyar. Hassahana kabul edilmeýän näsaglar hususan da 20 ýaşlaryna kiraýtlar öýkünni suret suratı düşürüp onun nə derecede ecir çekendigini bilməsi yının şiyarları. Yönü rayetlar öykönünü velayetin dini köpurlu xasaxanasında suratı düşürdüb biliyendikler sebəpli olurun bu sinanşıkları öz vaxtında başa barmayar. Bu xasaxanada öykönünü suratı düşürtmek üçün novatı duron nəsağların sağını qatı ulu deyib sağlık işyarı berdi aytdi. Bu arılıkta havarçimiz Türkmenava çəhərinəkə 6 sağlık sağlıq öyündə koronavirus alamatları vilən keteller test tavşırma bara nəsaqların talaplarının qavul edilməyəndiqini aydiyar. Maşalı lukmanları test tavşırıb virusun bardığını bildirip oturma. Öyünə bar sen yaş ketirləb ondan açılıp gidersin diyərlər və yaşların ağlavasını test etməyərlər deyib, Efirde adının üyt gödülüb, qunço deyilib soran levabli yaşların biri havarçimizə gurrun berdi. Bu aralıkta havarçimiz san AB kampaniyasının içerik uçorqatnaularının 50 götürüm ölüm habar berýär. Bu maglumaty ýurdun içindäki beýleki bir habarçymyz hem tassyklaýar. Olaryň sözlerine görä Türkmenawa, Türkmenwaşy, Daşowut Türkmenwaşy, Mary Türkmenwaşy we Türkmenawa Daşowut uçar reisleri 1-nji awgustdan başlap näbelli sene çenli ýatyryldy. Şol bir wagtda bu barada yerli awia kompaniýanyň web saýtynda hiç ýyly bildiriş gözü ilmeýär. Azatlyň yokorda beýan edilen ýagdaýlar barada Lewa vilayatynyň ýokunç keteller we köp uwrly hassahanalaryndan 6-njy saglyk öýünden şeýledi Türkmenistan AV kampanyasından goşmaça maglumat almak goýunça eden ýygyr derle finansçylary häderlikçe netije bermedi. Türkmenistan koronavirusun geçen yılın martında global pandemiye dilip ığlan edilmeyinden beri yurdun çeğinde bu ölüm hoplu yokoncun yekece yağdayının hem resmi yüze çıkarılmandığını öngösürüp ýetirip gelýär. Ýöne häkimetler ketelin ýaýramagyna qarşı ähtiýaçlyk çäreleriniň şol sandy hereket çäklendirmelerini, maska geymek we köpçülükde 2 metr aralygy saklamak düzgünlerini iýunyň başyndan bäri qaytadan güýçlendirýärler. Bu güýçlendirilen çäreler adatlyň habarçylarynyň aýtmagyna görä, guş basynda birnäme köşeşen koronavirus alamatly ketelçiligi şu ýylyň maýynda gaýtadan möwjüp, oňa ýol uýanlaryň we ülýänleriň köpelýän mahalyna gabat gelýär. Şu ünürle wap welaýatynyň farap dargyna töwe däne we traplaryna şeýlede ferhet ýa-ki traplarda koronawirusa garşy dezinfeksiýa işleri alınıp barlýar. Bu işlere döwlet arassyçylyk we keselleriň ýaýrmagyna garşy göreşmek gullugynyň işgärlerinden daşgary, büdjet işgärleri mejburi çekilýär. Bu waraada Azadlyk radiosuň habarçysy habar berýär. Onu maglumatlaryna görä häkimetler dezinfeksiýa işlerini utşurulardan we saglygy işgärleri bilen pädalanýar. Ýöne buýçet işgärleri hem derman fepmek işlerine mecburi çekilýär. Teptanyň başlaryny fara we trawynyň 1-nji, 3-nji, 4-nji we 5-nji çaýygylar baglanyň ähli işçileri derman fepmek işlerine çekilipdir. Dargana teý trawyny bolsa arçynlyklaryň hem-de orta mekdepleriniň işgärleri derman fepmek işlerine çekilipdir. Şaýan ýurtda buýçet işgärleri bakılarını derman tepici encamları asıp köçülürü, Kimiye seri işteleri bilen dezinfeksiye diyerler. yerli hakimiyetleri xavarçimizin mağlumatlarına ura dezinfeksiye işlerini giyirdeci çeşmesine uğurmaga tinan şiarlar. Adatın xavarçısı dezinfeksiye işlerini ulanulayan xlor üçün büdjeti ishkarlarinin 50 manat mesburini pul yunalanini shayatli qediyar. Turkmen hakimetlari mundan azaldirli maksatlari bilen sol hana tevigati qorima uchun, edara kar khanalarda prezidentin partretlarini chalishma tigir satin alma uchun ve baskada en cheme baxanalar bilen büdjeti ishkarlarinin pul yunadi. Chlor ergini chun adam basina elli manat yunalyar, yone sol bir u edini bir naci büdjeti ishkari dezinfeksi ishkari nal khalas olma uchun, öyde 50 vashlarina elli manat mesburini para vereniklarina qarilar. zorluğun we mezburu zähmetin dezinfeksiýa işlerini de aralaşmak üçin käbir büdjet işgärlerini oýlandyrýar. Adatlyk radiotonyň habarcylary bilen gurrungdaş bolan büdjet işgärleri keselçiliginiň giň ýaryan mahaly emeldarlaryň paralmak we ilatdan pul toplamak işleri bilen meşgullanmagyny öýlerini giň alýanyklaryna ýarlar. Türkmen häkimetleriniň gaýtadan güýçlendirýän dezinfeksiýa işleri ýurdun gündogor sebäplerini koronawirus alamatly keselçiliginiň gürülýänligi barada habarlaryň ýygyany geçirilýär. Havarçymyz vabta hastasta hananaların yokunç keseri bilen keselleyenn neyazağlardan doluluğuu yokunçluklar bağlılıkta fara vetrafının iyiğun orta olduğunuunu daşının bağlının onu xavır verdiler Turkmasanı mündan oom pandemi yanın ilk ikinci ayayılarına dezinfeksi işlerine ço lordrdun peydalanıldı yönü atmanın teplilen derman yerli ilatı ala daoydu Huva arkalı geçirilen dezinfeksiyi işlerinden tong yoğurdun gün noğu tevitlerine iyiürüə yoguyun şahlı malların arasında yüzüdeçuun keselçilik bu arada xavır verildi Gein tümmun Öz Türkmenistanyň döwlet täýçiliginde telewizionyň an iki kysymly ýeňi uçurlaryň ýurdun Iran bilen serhetleşen sewitlerini howa arkaly malaşyran dezinfeksiýa işleri barada wideo reportajlary tomoşçylaryň dikkatine ýetirdi. Ýöne döwlet medpugaty lewapda arkasyna derman tepiji enjamlary asyp köçeleri himiýe ferişdeleri bilen dezinfeksiýa edýän çağlar baglarynyň mekdepleriniň işgärleri Dezinfeksiýadan gaçmak üçin öde ýol para bermäge mejbur galyan, büdžet işgärleri barada habar bermeýär. Türkmenistan'ın abadat yağıçılık zorluğunda Gonsu Uganistan'daki hupsuzluk yağdaylarının BARXA yaramazlaşmağının arasında Merkez Aziyanın devlet bastı tonlarının novuttaki konsultatif dusu geçirirler. 5-6 august ağırlığında Türkmenistan'ın prezidentinin yol vasırlığında geçecek masalatı Kazakistan'ın prezidenti Kasım Zomar Tokayev, Kırgızistan'ın prezidenti Sadır Zaparov, Täjikistanyň prezidenti Emomoli Rahmon we Özbekistanyň prezidenti Şafkat Mirziýoýew hem gatnaşýar. Hasap boýunça 3-nji ýerde geçirilen bu maslahat dünýädäki we täwirdäki koronawirus alalaryna garamazdan 100%, 100 formatda geçirilýär. Maslahatyň onlaýn görnüşde geçirilmegi barada gurrun gitmeýär dip, maýyň aýagynda Özbek prezidentiniň medeniýet wekili Şerzod Asadow bellädi. Türkmenistanyň da Şerişler ministrliginde we resmi habar saýtlarynda duýsun gün tertibi we onuň dowamynda maslahat ediljek meteleleriň jikme-jikleri barada maglumat berilmeýär. Emma Özbek prezidentiniň Medpewat idarasynyň 4-nji awgustda çap edilen beýanatynda ýurt liderleriniň 2019-njy ýylyň ýanwarynda Daşkentde çyrylan ozolky konsultatyw duşukda gelinen laýlaşyklaryň durmuşy geçirilýändigini netijelerini garaljakdygy aýdylýar. Mundan başga da maslahatyň gün tertibine sebitiň ygtybarly we durnukly ösüşi bilen bagly soraglaryň, energiýa pudugundaky hyzmatdaşlyk üçin oňaýly şertleriň döredilmeginiň, transport kommunikasiýa ulgamyndaky hyzmatdaşlygy üstürmegiň, pandemiýa garşy taýdanlary utgaşdyr durmaň we beýleki meselelerin hem goşulandygy bellenilýär. Sol bir vaqtda Sevti yaqindan izarlayan ekspertlar maslahatyň dowamynda Merkezi Aziýanyň üçür döwlen serhit arçağı bolan Owanystan daky barha yaramazlaşjan hupsuzlyk ýagdaýlaryna hem ulu uly üns berilýärdigini bellerler. Azat radiosynyň Merkezi Aziýa boýunça bilermeni Brüs Panier regiondaky her bir ýurdun bu mesele öz boluşly çemelişändigini nyktap, maslahatyň netijeleri boýunça umumy sözlerden başga uly ütgeçiklere garaşmaýandygyny aýtdy. You know, Türkmen prezidenti Qurban Uly Berdi bu meseläniň üstünde köp durmajakdygyny çaqlaýar. Ol ähli taraplary dialogy çağıryar. Meseläniň paragatçylykly çözülmeginiň tarapynda çykşy diýerni ýaly umumy bir beýanat bilen çykşy Emma regionun beylik devletleri Uwanstan daqiq yagdaýlary düp götür başgaça çemeleşdirler. Soltew we Plebum mitelanyn üstünde has içkin durulp biliner. Asgwa Talwan bilen gowy nemelgi gepleşikler geçýär. Özbekistan we Täjikistan bolsa Russiýa bilen birlikde Uwan türkmençetleriniň çağında harw türgenosklar geçýär. Emma gepleşikleriň netijeleri boýunça ähli taraplary gepleşikleri çağıryp ähende iki juda ärem beýany täyrediler dip paýnyr wellede. You know the, I, I imagine the statement will be something very neutral, you know, about urging everyone to reconcile. And then I think past that, you know, it'll just be a, a big show of cooperation amongst the Central Asian states. Qaraz bu merkezi Azi yurtlarının arasındaki hizmetdaşlığın bir şovkunu olur. Bu yurtlar qarasılığına iyi tat 20 yıl sonra 2018-ci bir ara gelip ilkinci öz ara maslağıtını geçirdiler. Ehli bas prezidentin bir yerde cemlenip bar bulan meseleleri öz ara hizmetdaşlığı maslağı hem duusun mühümlülülülülülülülülülülü arttiriyar. Ike bolundan bilelikte hirikid etme kaatko vudi panyer about stronger Mundan başga konsultativ duusun çağında prezidentlerin iki çak kepleşikleri hem geçirmegine garaşylar. 4-nji awgustda prezident Gurbanuly Berdimuhammedow özüniň täzik kardeşi Emomali Rahmon bilen duşup resmi biýanaty laýyklykda beýlik meseleleri bilen bir hatarda Uwanstandaky ýagdaýlary hem maslahat etdi. Merkez Aziya döwletleriniň liderleriniň birinji konsultativ duşşygy 2018-nji ýylda Gazagstanyň paýtagty Nur-Sultanda, ikinji tekem 2019-njy ýylda Özbek paýtagty Daşkentde serilipdi.

Mirkadze ýurt ornun konsertleri we Nahar Terygitle bilen birlikti Ensimatsiara'nyň geçirilmegi garaşylýar. Ahal çäreleriň surugynyň içinde geçirilmegi meýilleşdirilýär. Türkmen hökümeti ýurdumyň çaýyndaky geçirilen halkara çäreleri özüniň Halkara awraynyň ikrar namasy hukmunda wagt etmäge finansiar. Ýöne insan hukuklaryny gorajy halkara guramalar Türkmen hökümetini öz laýyk gelmeýän zat etmekde, ýurt raýatlaryny esasda azatlyklardan goýtsyçy mahrum etmekde ýygy derli tanqydy ýarldyrlar. Ale versedə maslatung Umugu thirasımda Turkkm hə kimmitəre avadat yaxxaçırk zolóune me arazala mak boyuncaca kompany